Xitoyda o'qimoq istagan turkmen yoshlar uchun rasmiy namalari qabul edilishi başlayan. Xitoy Xalq Respublikasining yuqori o'quv maktablarini umumiy o'rta bilimi yoshi 20 yoshdan geçmedi, kimde 18 yoshi do'lin. İngiliz tilini bilen Türkmenistan'ın rayatlarining resmiy namalari 2025-yilning 1-15 dekabr aralığında Xalqaro insonparvar ilmlar ve o'sish universitetinde qabul edilýär. Hunerlerin fanawy Xitoy Xalq Respublikasining yuqori o'quv maktablarini yuqori huner bilimi maqsadnamalary boýunça okuwa qabul ediljek dalaşgärlerin fany, şeýle hem okuw şertleri barada maglumatlary qabul ediş toparынан alyp bolar. Şeýle hem zerur resmi namalary tapşyran dalaşgärler bilen seçip iş akademik bahalanır synawlaryň netijesine laýyklykda bäfleşik esasynda geçiriler. Resmi namalary qabul ediş topary zerur bolan halatynda dalaşgärlerden goşmaça maglumatlar sorap biler. Näme dogry berilen maglumatlar we galyp resmi iş gagyblary üçin dalaşgär şahsy jogapkärçilik çekýär. Mehriban tomaşaçylarym, gerekli resmi namalaryň sanawyny Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtynyň bilim bölüminden alyp bilersiňiz. Telekem şu ýerde we ýene bir wadiýatlary geçmek isleýär. Egerde siz hem daşar ýurtda bilim almak isleýän bolsaňyz, onda resmi namalaryňyzyň dogry we taýyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýutup biljekdiňizi ýatlaýarys. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.